Ene atası oğlunun İstanbullu ölünlüğünü giç habar veren Türkmen resmilerinden nägili. İstanbul'da yerleşen Hostarsızlar gonamçylygyny oğlunun mazarını görmek üçin gelenden soň oň ykbaly barasynda anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna gurrun beren Türkmenistany ene atanyň aýtmagyna görä, olaryň zähmet migranty ogly mundan 1,5 ýyl ogul gurulşykda işläp ýörkä ýykylyp aradan çykypdyr. Ýöne merhum oglunyň zähmet ruhsady bilen işleýän firmasynyň Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasynyň işgärlerine ýüz tutmagyna garamazdan onuň naşyna eýe çykan bolman soň eltilip İstanbullaky Hostarsızlar gonamçylygyna jaýlanypdyr. Türkmenistanyň maşgala öz oňunyň şeýle ýagdaýda aradan çykmagyny Türkmen resmileriniň gaty giç habar berendigine näýleligini bildirýär. Biz İstanbullu zähmet ruhsady bilen gurulşyk firmasyna işläp ýören oglumyzyň aradan çykanlygyny epesli wagt soň başga çeşmelerden öwrendik we soň Türkmenistanyňky degişli organlara ýüz tuttuk. Olara oglumyzyň golaýda İstanbullu gurulşykda ýykylyp aradan çykanlygyny öwrenendigimizi aýtdyk. Näme üçin Türkiýedäki ilçihananyň işgärleriniň bu ýagdaýy bize habar bermändigini we oglumyzyň bizden ruhsat alynman ol ýerde Hostarsızlar gonamçylygyna jaýlananyny sorap arz etdik. Yerli organlar oglumyzyň İstanbullu ölünniň barasynda hiç kili habaryň ýokdugyny öňe sürüp, gaýtan bizi bu ýagdaýdan günäkär ýaly edip görkezjek bolurlar. Aradan 1 ýyl geçen soň bizi Lewap welaýatynyň howpsuzlyk edarasyna çagyryp, oglumyzyň ölünniň barasynda maglumat edinendigini aýtdylar. Ol ýerde elimize bir mazar belgisini ýazyp berip, İstanbullaky Hostarsızlar gonamçylygyna şeýle belgili mazaryň oglumyza degişlidigini düşündirdiler. Biz olaryň beren maglumatlaryny alanmadymyza derrew oglumyzyň ýerine berdik we soň dokumentlerimizi taýýarlap İstanbula gitmek üçin Aşgabatda tarap ýola düşdük diýip İstanbula oglunyň Hostarsızlar gonamçylygynaky mazaryny görmäge gelen Türkmenistanly en atasy gurrun berýär. İstanbul'a gitmek üçin Aşgabatyň aeroportuna baramyzda migrasiýa gullugynyň işgäri bilen ýöneke geyimli ýene 2 adam ähli dokumentlerimizi görkezendигimize garamazdan bize daýdan ýere we näme üçin barýaňyz beýle? Hany gelin bäri gürleşeli diýip soraga çekdiler. Biz oglumyzyň İstanbulda yerleşen Hostarsızlar gonamçylygynaky mazaryna aýat töwür etmäge ziýarata barýandygymy, oň ölünligini 1,5 ýyl geçen soň resmi ýagdaýda öwrenendigimizi we oň mazaryny Türkmenistana getirmek ýaly bir planymyzyň ýokdugyny düşündirdik. Olar mazar ziýaratyny ene atanyň bilelikde gidip bilýändigini, ýagny diňe ejesi bilen aýal doganyň gidip bilmeýändigini aýdyp bizi Aşgabatyň aeroportundan ýygdymyza gaýtardylar. On soň Lewawa ýygdymyza gaýtmaly bolduk. Gaýtadan adamy bilen dokumentleri düzeltip İstanbul'a gaýtmak üçin $3,500 gowrak çykdy jetmeli bolduk. Ondan soň Aşgabatyň aeroportuna adamy bilen ikimizi geçirip göýberdiler. İstanbul'a gelenimizde oglum bilen bile işleşen ogodaşymyz bizi firma alyp gitdi. Ondan soň firmanyň ýolbaşçylary bilen oglumyň mazaryny takyk 1,5 ýyl geçen soň ziýaret edip bildik diýip İstanbullaky Hostarsızlar gonamçylygyna ýatan Türkmen zähmet migrantynyň ejesi Azatlyk radiosuna baştan geçirenlerini aýdyp berdi. İstanbulda ýok bolan PC adly Türkmen zähmet migrantynyň işlän firmasynyň resmisi Azatlyk radiosuna anonim ýagdaýda beren maglumatyna 1986-njy ýylda doğulan Türkmen zähmet migranty işgäriniň gurulşykda ýykylyp ölünniň barasynda Türkmenistanyň ilçihanasyna habar edenligini, ýöne görnüşe görä olaryň onuň maşgalasyna wagtynda habar ýetirmändigini we raýatynyň naşyna hem eýe çykmany sebäpli oň İstanbullaky Hostarsızlar gonamçylygyna gömülmeli edilendigini aýdýar. Firmanyň resmisi merhum Türkmen işgäriniň zähmet ruhsady bilen işländigini we bikanun hiç ýyly ýagdaýyň ýokdugyna güwä geçýär. Firmanyň resmisi Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasynyň işgärleriniň ene atasyna oglunyň ölünligini näme sebäpden gaty giç habar edendigine, olar bilen bir gatarda özüniň düşünüp bilmeýändigini ýytaýar. Sözü jemläp aýtsak, ýokarda agdalýan ýagdaý barasynda degişli Türkmen resmilerinden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar.